Mehriban yurttaşlar, salam eziz gelmeyizdar. Hoş geldiniz hemmeniz. Ne şun sizin bilen yine de bir arada sebebi bizim en bir gowy hem zerur diyen temamızı şun halkımıza, vatandaşlarımıza yetirmekçi. Hoş geldiniz vatandaşlar. Şunun ha bizim çağrılığımızı yatladıyan muallim sözü bize has bir yakin hemşeyle bir mukaddes söz. Şol bize A harfini öğreden muallimler gözüme geliyor da. Buların näme bir en bir insanın acayip duygularını besleýär. Men özüme şeyle edilşi muallimlere bolan duygum gaty bir ince diýsem, hasım bir yakınlı diýsem, yanlış bolmasa gerek. Sebebi muallim bizim durmuşumuzda en bir acayip hem de neme rolü yerine getirýän şahs bolup öňe çykýar da. Şoň üçin hem çağaçykları A harfynyň başlap A'dan başlap Z çenli öwredip bilim beren esasy muallimler bolup durýar şuň gün. Muallim sözü nähili bir ýokary mertebeli hasam her bir insanyň ýüregine ýakyn bolup durýar da. Sebebi muallimiň elinden çykan her bir insan şu has ýa-ni bilimli alim adamlar diýesler, bilgili adamlary terbiýelep ýetişdirýär. Şuň gün biz şu türkmen muallimlerine yüzlenme kabul etmekçi vatandaşlar onun şu yerde gelin kızlar olup size yitirmekçi. Hoş geldiniz diye bir gedek şu günkü gepleşigimize. Kardeşler ilk bilen sözü şu yerde mene el kaldırmamızı göremem. Kime vereyim? İlk sözü Hayat Hanım kaldırtayım. Hayat Hanım'a vereyim. Bana görünmensen men nemet bilemem. Baştına Hayat Hanım. Sağ olun. Bugün Türkmenin düşen ýagdaýy ortada ve biz buna bir günde gelmedik ya bir günde yetmedik. O bizden üstümüzde koloniya hökümünde geçirilen 145 yıllık eksperimentin neticesidir. 145 yılın içinde bizim öňümizde bir näçe pencere açylandyr. 1917 ýylda revolýusiýa döwründe, 1953 ýylda Ottepil döwründe, 1991 ýylda SSR-iň dagan wagtynda bizim öňümizde bir näçe pencereler açylandyr. Ýöne Türkmen halky bu pencereden çykyp bilen däldir. Näme üçin çykyp bilen däldir? Sebebi intelligensiýamyzy, aýdyllarymyzy ýok edendirler. Tarihimizi unutturandırlar, dilimizi ýok edendirler, bizi izolasiýada saklandırlar, ýalanyň içinde ýaşadandyrlar. İnternetin çykmagy bilen ýagdaý ütkedi we Milli Halas Ejir Komiteti 6 ýyldan bäri Türkmenin gözüni açmakda gaty uly işler edendir. Ve bizim öňümizde yeni bir pencere açılacak bolupdyr ve bu gezek biz bu pencereden çıkmany başarmalydyr. Şol sebäpden men yurdun içindäki intelligensiýa onda da muallimlere yüzlenmek isleýärim. Öňümizde bir pencere açılacak ve bu pencereden çıkmak uğrunda en uly ädemi siz atyp bilersiňiz. Bu pencereden çıkmak için ilk öňden degradasiýa geçiren jemgyýetimiz bar da. Ve aramızdan ýok edilen anam bar. Birinji bilen biz şol anamy dikelmelidir aramızda. Haçanda bizim bir-birimize anamyz bolan wagtda biz bir-birimize arka dikdileris. Muallimlere yüzlenecek bolýan da esasen sizi
10 yıllarca ecizliğinize anandırıp geldiler, korku saldılar. Cezalandırıcı mekanizmin hemme yerde barlığını sizi anandırıp geldiler. Siz hem özünüzün çaresizliğinize ananıp geldiniz. Indi şu yerda bir statistika göz aylacak bolyanda. Türkmenistan'da 1730 sanat okulu vardır ve bunun içinde 80 bin oğulay muallim vardır. Şuların içinde okuyan 1 milyon oğulay okuvçu vardır. Yukarı okuyucu aylarda 20 bin oğulay muallim vardır. Indi şöyle bir hesabat geçirecek olyanda, hani ne için geçirecek olyanmanı, hani size salınan ecizliğinizi, size salınan özünüze anamsızlığınızı var yok etmek için bir statistika geçirecek olyan. Şeyle bir hesaplama geçirecek da deydiğine 80 sanat, 80 bine yakın muallim var deydi. 1730 sanat okulu var deydi. Bu okullarda 80 bin sanat muallim. Bu okulların hemmesinde 1730 sanat direktör. Ortaçalyan hasabı. Diyeli zavıçlar 5 bine yakın zavıç var diyeli. Okulun administrasyası vardır. Bunun içinde de 10 bine yakın adam var diyeli. Yukarı okucaylardaki 20 bin mualliman bunların içine koşulur. Yerli bilim bölümlerinde, ablasnoy bilim bölümlerinde, medeniyet öylerinde ki işgärlerin bunun içine alt koşulur. Tahminen 100-120 bin olay adam oluyor adamının. Her bir maşgalada en adından 4 tane adam vardır Türkmenin. Bunun 4'ü köpelden vaktimiz 480 bin. 120 bin 4'ü köpelsek 480 bin, yarım milyona yakın adam oluyor. Şimdi gelin bunun karşısına size korku salan aparatı, bir statistikasına bakalım. Diyeli siyasi yadro. Siyasi yadronun içinde 5-10 tane adam vardır bari olsa. Güç ullancı aparatın içinde diyelim bir 2-3 bin adam vardır. Administrasyasında vardır bin adam diyeli. Ondan sonra ideoloji aparatı vardır. Onun içinde de vardır 300-500 adam diyeli. Cemini ceplenmekte şuların hemmesi 4-5 bin adam çıksa. Şimdi bir deneştirip görün. Siz yarım milyon, sizin karşınızda olan adam 4-5 bin, hal 10 bin olsun. Şimdi siz özünüz oylanıp görün. Yarım milyonun karşısında bir 5-10 bin adam durup bilir mi? Fiziki taydan şeyle karak göründe, fiziki taydan bunların sizin karşınızda size hiç gücünün yetmeyenleri aydın görünüktür. Bunlar şu saatine şeyine alanmaktan 120 adama bir adam gelen yana. Yani sizin 120 sanat intelijansaya, 120 sanat bilim olgunun işlerine gelen adam bir sanat adam. 120 adamın karşısına bir sanat adam ne gibi tedbir ettiler? Birinci bilen şunu özünüzün kellenizde oturtsanız, sizin özünüzü güçlü hesaplamanız, güçlü hesaplamanızın gitmegine kömekçi olur. Ediz muallimler, bilim işlerleri, siz her gün klasa gidiyorsunuz ve bizim çağlarımız bilen aragatlaşığı en köp olan adamlar. Siz milletin geleceğini arkasında götüren bir güçtünüz. Bunun farkında olun. Siz bilim vermeli. Yönü sizi takda etmeye mecbur ettiler. Aylığınız pes olunsa 2-3 işte işlemeye mecbur oluyorsunuz. Sizi bizim çağlarımızı bilim değil de sizin elinizi bilen bizim çağlarımıza taksiyet kültürünü, korkuyunu salmaya mecbur etdiler. Çarelere çıkarmaya, bilimsiz olmaya mecbur etdiler. Bunu sizin eliniz bilen etdiler. Bunu böyle gitse, bu gidişte gitse bizim geleceğimiz yoktur. Eğer bunu ütkötmesek,
şahsiyet kultu ve korku atmosferasında öten çağlarımız bizim milletimizin sonunu getirecektir. Şonun için bu babatta size en ulakan rol düşendir. Biz bir hakikatin yalandan üstün duruyandığını, bir yurdun içinde kanunun üstün duruyandığını siz düşündürmelisiniz muallimler. Siz bizim çağlarımızın elinden alınan milliyetçiliğini izine kaytarıp vermelisiniz. Türkmen kreatiftir. Siz bunun ne hili şekilde etmelisiniz, siz kovulersiniz. Mesela okuwçylara korku salmany, okuwçylar bilen okuwçyları dinlemeni, okuwçylara olan ınamy, araňyzdaky okuwçy bilen olan araňyzdaky ınamy dikeltmäne çalşyn. Hiç kimin bu çağaları korkuzmağa hakkının yoktuğunu bu çağaların kellesine koyun. Özüňizden kollektivin içinde ağzı bir bolun. Bir-birinizi, kardeşlerinizi koran, muallimler. Yani bu size beriyen maslahatlarımız hopsuz bir maslahattır. Hayat Hanım sözünü bitirdim. Başlan. Ha, Başlan. buyurun. Bu size beriyen bizim size beriyen maslahatımız hopsuz maslahattır. Ve sizin hopunuza hiç avanmayan, siz bunu hiç hili nemeden çıkmadan, özünüze hopu avandırmadan siz bunu etkilersiniz. Siz bundan sonra çağlarımızda şahsiyet kultunu, yalana inanmanı, bilmeyen korku salmanı, bunu etmeni bilirsiniz. Bu sizin en ulakan işiniz olur. Bir-birinizi koldap, ağzı bir olup, bir-birinizi koldap siz olur. Yani ben size sahne getirdim. 120 adama bir adamdır. Mesela bir tane muallimi haksız yere çıkarsalar işten diye misal getirip atıyorum. İşten çıkarsalar bariniz taşlan işi. Sizin hemmenizin yerinizden muallim getirip bilecek. Yok. Siz özünüzün, gücünüzün farkına varın ve birbirinizi koldamanı öğrenin. Birbirinizin elinizi tutmanı öğrenin. Biz bir yerden başlamalıyız. Bu başlamalı yerimiz efendim muallimlerdir. En köp size düşer. Siz bu size şeyle bir şans düşüyor. Siz örnek olabilirsiniz millete. Siz arkanızdan, siz bunu bir cevisliği, aranızdaki ınamı dikeldi. Birbirinizin elinizi sıkıca tutanmaktınız. Sizden örnek alacaktır. Doktorlar, injinerler, gazaylıklar, hemmesi sizden örnek alacaktır. Ve el ele tutuşacaktırlar muallimler. Ve bu bizim eyyam direnişimizin başlandığı olur. Şu atlıkça şular aydayın. Sağ olun Hayat Hanım. Şu koy nemeleri aytıp geçtiniz de bu yüzlenmeni ettiniz bilim ulgamına. Çünkü bilim ulgamy Türkmenistan'da cemiyetin bir en esasını düzüyen kurama ol pas öňe çykyr şuň kon. Melike Moğolin başdyny size söz bereli. Hoş geldiniz. Sağ olun, yeriniz için kayıtlar. Türkmen'de bir deyip vardır. Bir hüner öğreteni, adam bilimi öğreteni, onu var arpa oyanlar Türkmen. Aydın, akıllı adamlar görseler, hormatlap, üyünün töründen yer verip, komşu olanlar için üyüşüp, taşını üyüşüp, gıdık bir söhbetler vuruyorlar, sorular veriyorlar. Moğolumluk kär hem etil şeyle hormatlanan kärlerden biridir. Diyecek olyanım, şu sarpa oylayan, hormatlanan şahslarım Moğolumların elinden çıkayan olsa, demek Moğolumlar hem o hormat firavı ilki kazananların hatırındadır. Türklerde Moğoluma öğretmen neydi adı? Öğretmek sözünden neydi? Moğolum dine yazmağı, okumağı öğretmek bilen değerli eydem. Terbiyeni, edep terbiyeni, medeniyeti, tarihimizi, ahlakı hem öğretýärler.
Onda molumlaryň hak eden hakyna bermek gerek diýip dermi? Gelin onu ilki bilen beýleki döwletlerde molumlaryň hem iş hem ýaşaýyş şertlerine gysgaça göz aýdanyp Lüksemburgda bir ýyllyk molumyň alýan aýlygy $109.000. Germaniýada $78.000. Şwesiýada $76.800. Amerikada $67.000. Norwegiýada $65.400. Munyň daşyndan hem ýaş molumlary Gorluk hökümine döwlet tarapyndan maýa goýumlar hem ýapylýar. Inde Türkmenistanyň molumlary soraw. Şu gepleşigi diňleseňiz, sizin aýlyklaryňyz näçe $1000 alýaňyz? Kommentariýalar kysmynda ýazsaňyz hoşal bolar. Ne iň gowy molumçylyk ulgamy bolan ýurtlar. Sana geçen Finlandiýa, Singapur, Şwesiýa, Kanada, Estoniýa, Güney Koreýa. Bu döwletlerde molumçylyk awraýly kärdir. Molumlar edir lukmanlar ýaly sylanýan, hormatlanan adamlardyr. Bilim derejesi ýokary magistr derejesine çenli hokmarydyr. Singapur dünýäniň en tertipli bilim ulgamy hasaplanýar. Singapurdaky molumlar hemişe hüner östürüş programmalaryna gatnaşýarlar. Öz hem hünerlerini östürýärler hem özlerini gelişdirýärler, bilimini, bilgisini artdyrýarlar. Döwlet molumlara sosial hukuklaryň her hili mümkinçiliklerini öwretýär. Aýlyklar iň ýokary derejede. Singapuryň okuwçylary şu molumlaryna gowy üns berilen üçin Singapuryň okuwçylary matematika we fizikada dünýä lideridir. Başka Kanada'da da şon ýaly türlü medeniýetden gelen okuwçylara din mümkinçilikler öwredilýär. Döwlet molumlary ýetişdirýän ýokary okuwçy aýlary bilen ýakyn aragatnaşykda bolup, ýakyn hyzmatdaşlykda durýar. Kanadalı molumlaryň ýaşaýyşy gaty ýokary derejededir. Indi Şwesiýa barada, Şwesiýa bilen azajyk Türkmenistany teňeşdirme şeklinde aýdyp geçsek, Şwesiýa molumlary haçan aýlygym gelerken alan pulum bergime ýetermika diýip iň soň köpüni sanap oturany ýa-da 2-3 ýerde işlemek mejburlygynda da diýerler. Eýsem biziň Türkmenistanyň molumlaryň şuraya pul gözlegine däzde öz süýýän kärini uly höwes bilen dowam etdirmek istemezler. Şwesiýada molumlar iň ýokary gatlapdyr. Molumy mejburi çäreleri, paýta ýygmaga ýa-da köçe süpürmäge subotniklara rahatlary ekiden oklar. Şwesiýada molumyň ýeke-täp etmeli işi bardyr, wezipesi. Okutmak, öwretmek we terbiýelemek. Eýsem biziň Türkmenistanyň molumlaryň hak hukugynyň goralýanlygyny bilip öz işine uly höwes bilen ýapyşyp bir öwretýän orta ikini öwretip özüni gelişdirip edebilmeýän şu işleri, edetleri gelýär. Şwesiýada molumlar rehmet ruhsatyna çykanna dünýäni syýahat etýärler. Biziňkiler rehmet ruhsatyna bilemok çykýarlarmy ýokmy olan belide çykýaram bolsalar bazarda oturup bir zatlar satýanlar ýa bir işler etýändir bir ýerden 5 manat tapaýyn.
işe çıkacağım diye. Bizim Türkmenistan'ın oğlumlar ne yüzlenesim geliyordu. Dedim öz maskalarını da bilen şu Ahmet ruhsatına çıkanı da yine geçen yıl plan devlete gidip dikkatli o deyince oğudun yerlerini gezdik. Şimdi bu yılan başka bir yurda gideri deyip bir şon yerde nimeniz hüvesiniz batıra dedim. Ya doğru değil. Koyu günlerde, koyu yerlerde deyince çıkarmak. Ne için inni şu saatler yankı yurtlarda bazı bu mümkünçülükler bizde yok. Bunun sırrı devletin baylığına değil. Eğer baylığına olsa onu yankı ağların yurtlardan bizim Türkmenistan has bay. Onu 78 bin değerli 100 milyar dolarlar aylık alma mümkünçülüğü var. Bunun sırrı cevizliktedir. Şivet moğolumları cevizliği bilen olu güçtürdür. Onların kardeşler, arkadaşlığı, taraf sayılı vardır. Eğer birinin hukuku bozulsa, olur dımık durmayalar. Tersine birleşip yok demeye başarıyorlar. Çünkü olur biliyorlar. Haçınına hem bekşi bir adam için olsa, hükümet mecburi dinleye olur. Dinlemek zorunda. Yani hormatly muallimler, Swetsa'daki muallim kardeşlerine diýýärler aýlyk almak we münasip ýaşamak üçin agdy bir olmalsyňyz we bir-biriňiziň arkaňyzda pulta durmalysyňyz. Inni sözümi jemlemäkem biziň watançyýar hakyky şahyrmy diýip aýdyn ilki bilen şu 6-njyda. Etir häzir olar ýa şahyrym ýok. Watançyýar hem de herkese şahyrmy. Teyit nazar teýdim bir kitab teýtirmek. Çok sözüm jemlemekçi. Vatan üçün çıktım gayrat üstüne. Tez canım çıkyança dönmenim derler. Dikler terim. Düşmen düşman hakkına. Hilde akla kanın doymanam derler. İyilim üçün şirin candan geçer men. Düldül münüp kanat bağlap uçar men. Namart derim. Haktan kasam içer men. Yanıp duran nar men. Sönmenem derler. Sağ olun, esen kalın oğlumlar. Sağ olun Melike moğlum. Yüreğinize sağlık. Gaty gowy deňeşdirmäni getirdiňiz dana. Ýewropa ýaly ösen ýurtlarda moğlumlaryň alýan aýlyklary gaty ýokary derejede bolanyň sebäbi şoň elinden çykan, şol moğlumlaryň elinden çykan ýaş nesle ertir watan olary olardan has bir ulu netijelere garaşýardan şoň üçin hem şolara şoň ýaly aýlyk berýär. Şoň ýaly çağaçyklary östürüp şoň ýaly ilmiň ýokary derejesine çykarýar olar. Şoň üçin hem şoň ýaly gowy aýlyklar berýän ana ösen ýurtlarda. Gaty gowy deňeşdirmekden Melike moğlum. Sağ olun. Şu ýerde ýene söz aljak Cennet Hanım ýa Bahar Hanım. Leyla Han Kayar mı kan? El galdırana görmedim şu berde. Cennet Hanım söz alacak mı? Sonra olmasa hemen alayım. Şu wagta ses çıkmadı. Cennet Hanım eger tayar bolsa belki Böyle men alırım söze. Ha, bolýar. Başdyny. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hiç yaxşı yurttaşlar. Bazı
Türkmenistan 34-35 ýyllara näme garaşsyz bir tarap ve baý ýurt diýip diňe ýokary dep gündürsýär diýen ýaly propagandaň içinde de 3 neslimiz çüýredildi şu esasda. Nesil çüýredilýän ýurtda ýurt nädip ösüpdiler. Munyň içinde esasy bilim ojagy rol oýnaýar. Sebäbi bilim ojaklarynda çağalarymyzy terbiýetçiler, mugallimler rejimiň baskysy esasında dogry düzgün şekilde bilim bilgi berip bilmeýärler. İnternet ýok. Ýurtda mugallimlaryň mertebesi yerden alyp ýere urulýar. Alýan aýlyklary mugallimlara göre däl. Üstesine rejimiň çäklen resmi programlaryndan çykyp bilmeýär. Çäreler bilen mugallimler baskı astynda bolsa çağalar hakyky bilimden mahrum bolýar. Şeýle ýagdaýda halkyň ve geljek neslin öňünde duran soru näil ýol bilen hakyky bilim ve jemgyýetçilik ukyplary östirdiler. Baskı astyndaky ýurtlarda mugallimler ve halk köplen şu ýollar ulanýar. Mugallimler resmi çäklere garamazdan bir-birine boldy bermeli. Çağalar diňe maglumat däl, soru bermege, pikirlenmege öwrenmeli. Enatalar çağalaryň bilimine işçe gatnaşsa başga az täsir eder. Daşarda ýaşaýan türkmenler bilen çeşmelerini paýlaşmaly. Netijede rejimden çykmak diňe siýasy hereket bilen däl, halkyň aňynda özgertme bilen başlanýar. Çağalary hakyky bilim, tanqidi pikirlenme ve jemgyýetçilik jogapkärçiligi bilen ýetişdirmek geljekde adalatly jemgyýetiň binýadyny gurýar. Meselem Şweýçarda demokratiýa ugrunda mugallimlaryň rolu 1920-1940 ýyllarda mugallimler tarih sapaklaryny diňe geçmişi gaýtalamak üçin däldi, vatandaşyň jogapkärçiligini östirmek üçin ulanyp başladylar. Esasy maksat çağalaryň öz başlap pikirlenmegi ve demokratiýa gymmatlyklaryny kabul etmegi. 1940-njy ýyllar progressiw okuw hereketi başlandy. Mugallimler sapaklarda çağalaryň soru bermegine, öz pikirini aýtmagyna mümkinçilik berdiler. Bu demokratiýanyň gündelik durmuşda öwrenilmegine ýol açdy. 1990-njy ýyllardan soň tarih ve jemgyýetçilik sapaklary demokratiýa gymmatlyklary bilen berk baglanşdyryldy. Mugallimler diňe bilim beriji däl, eýsem demokratik vatandaş ýetişdiriji hökmünde görülýärdi. Şeýseden çykarylan sapaklar bilimden başlamak, demokratik jemgyýetiň binýadyny çağalaryň tanqidi pikirlenme ukybyny östirmekden başlanýar. Mugallimlaryň erkinligi, mugallimler diňe döwlet programmalaryna boýun bolman, jemgyýetçilik gymmatlyklaryny östirmekde döredijilik bilen çykyş etdiler. Jemgyýet bilen hyzmatdaşlygy, enatalar jemgyýetçilik guramalary ve mugallimler birlikde demokratiýa gymmatlyklaryny goldadylar. Tarih sapaklarynyň gurulmagy, geçmişi gaýtalamak däldi, geçmişden sapak almak ve geleceğin jogapkär vatandaşlaryny ýetişdirmekden ibaret. Şeýdip, Şweýçarda demokratiýa ýolunyň başlangıcı
mugallimlaryň çağalary erkin pikirlenme, jogapkär vatandaş bolmaga öwretmeginden başlandy. Türkmenistanda hem mugallimler rejime karşı açyk däldi, bilim arkaly gizliň jemgyýetçilik güýçlenmesini gurup bilerler. Bu yol halkyň aňynda özgertme döreder we geljekde hakyky demokratik jemgyýetiň binýadyny goýar. Bu arada Saparaga da öz çykyşlarynda belläp geçipdi. Şwetsiýada çağalara 6-7 klassdan eýýär hak hukuklary, kanunlary öwredilýändigini hemde ýurdunyň resurslarynyň çağalar eýýär tasap hesip edip bilýändigini aýdyp geçipdi. Bizim mugallimlaryň mertebesi ýere urulmaly däl we özleriniň gymmatlylygyny bilmeli. Şoň üçin mugallimlarymyza ýüzlenme. Hormatly mugallimler, siz diňe sapak berýän adamlar däl. Siz geljek neslin aňyny, ruhuny we jemgyýetiň geljegini şekillendirýän güýçsiňiz. Birlikde hereket etsek, sesimiz güýçlenýär. Halkymyzy hakyky bilim berip, çağalarymyz üçin hakyky mümkinçilikleri döredipler. Bilim ulgamyny östürip bolar. Örgütlenmek diňe bizim hukuklarymyzy goramak däl, eýsem jemgyýetiň ösüşine goşan goşar. Sizin güýjüňiz halkyň geleceğin binýadydyr. Onun üçin nämeden başlamaly diýen sowra gelýär. Ilki bilen şu bilim ojaklarynda çağalarymyza öwredilýän kasamy, prezidente kasam etdirmek näme anladýar? Şonuň manysyny düzgün şekilde düşündirmek bilen başlap bilerler. Kasam adamyň belli bir şahsy ýa-da düşünje hökman we sorasyz wepaly boljakdygyny wada bermelidir. Çağanyň prezidente kasam etmegi, öwrenmegi, şahsiýete, döwlete deňeşdirmek. Olsa döwlet galyjydyr, prezident olsa wagtlaýyndyr. Wepalylygy kanundan ýa-da ahlakdan ýokary goýmak, pikirlenmekden öň boyun eýmegi, adaty ýagdaýa öwürmek diýmekdir. Bu bilim däl, bu siýasy terbiýe bolup durýar. Kasam watana, halka berilýändir. Näme üçin bu kasam çağalar üçin problemaly? Çağa kimdigini düşünmezden wada berýär. Geljekde sowra bermekden gorkmagy öwrenýär. Ahlak bilen wepalylygyň arasyndaky tapawudy seçmegi öwrenmeýär. Bu bolsa çağ üçin hoply däl ýaly görünse-de onuň şahsiýet hökmünde ösüşini çäklendirýär. Mugallim günäkärmi? Ýok, mugallim muny öz islegi bilen girizmeýär. Ol maksatnama boyun bolmaga mecbur. Açyk garşylygyň netijesini bilýär, çağany we özüni goramaly bolýar. Şoň üçin mesele mugallimde däl, ulgamda. Mugallim näme edip biler? Mugallim kasamyň ýerine başga bir zat oýlap tapyp bilmese-de onuň manysyny balanslanýyryp biler. Kasamy düşünje hökmünde düşündirmek üçin mugallim sowra berip biler. Kasam näme? Adam kasam berende näme jogapkär bolar? Kasam bozulan ýagdaýynda näme bolýar? Diýen ýaly soralar
çağanı kör boyun eğmekten akıllı düşünce tarap iteriye. Kasamın yerine muğalim näme öğretmeli? Kanuna ve cemiyete cevapkärçilik. Kanun şahsdan yukarıdır ýa. Adamlar deňdir. Ýapallyk adamkärçilige karşı gelmeli däl. Ahlak ve insap, dogry bilen ýalňyşy tapawatlandyrmak, güýçden öň adalatly goýmak, hakykaty üçin jogapkärçilik almak. Bu zatlar siyasi däl, emma şahsiýeti goraýar. Pikirlenmek endigi. Näme üçin diýip soramak, kararlaryň netijesini seljermek, şahsa däl, herekete baha bermek. Pikirlenýän adam manipulýasiýa amsa düşmeýär. Mugallim üçin esasy ýol mugallim kasamy ýatyryp bilmez, emma onuň täsirini akyl bilen goşadyp biler. Şahsy däl-de gymmatda ünsüz sowmak iň howpsuz garşylyk görnüşidir. Netijede çağalaryň prezidente kasam etmegi öwrenmegi, siyasata wepalylygy, ir ýaşdan kemaly getirmek synançygydyr. Mugallim muny döredýän adam däl. Emma mugallim garşy agramy döredip bilýän ýeketäk şahsdyr. Kanuna, ahlaga, jogapkärçilige we pikirlenmäge ünsü sowmak arkaly mugallim çağanyň şahsiýetini gorap biler. Bu açyk garşylyk däl, bu akyl arkaly goragdyr. Owa bilim bulgamlary üçin, mugallimler üçin bar açyklarym şulardan ibaret. Şulary diňläp, düşünüp, pikirlenip, netije çykarar diýip umyt edýän. Sag bolun. Sağ olun Cennet Hanım, gatgoý pikirlerini paýlaşdyň watandaşlar bilen. Mugallimleram gaty bir duýguly nemeleri başyndan geçirerler. Bu gepleşigimizi diňläp Leyla Hanım baş dönese söz bereli. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Salam kardeşler, hürmetli mugallimler. Mene aytmaka sözüm kalmadı indi bu kardeşlerimiz aytıp oldu desem boladı. Biz yani yaş vaktimizde mugallim degende hemme ayakta durardı. Hürmeti ulladı. Hürmetli, eziz, her hili silahlara layıktır mugallim degen. Mugallim eneleni, atalanı namı bilen deňedi bizen yaş vaktimizde. Hazır mugallimler bir-birsini hürmet etmekni bilmeydi. Bir-birsini arkasında durmakni bilmeydi. Misal üçün bir mugallimni işten boşatadığın bolsa direktori bula kuanadı kayta. Ana şunu saatini men alaman indi de. Bizere bölüp beredi de. Yok, onu diýetmelimes. Mugallim degen bir-birsini arkasında durup bir-birsini hürmet etmeli. Bunu çıkardı mı? Direktörü çıkardı mı? Sen şunu çıkarsan bizerem çıkar. Menem çıkaman dep durup asa şunda bir-birsini hürmet etgeni, kesbini hürmet etgeni boladı dep düşünemem men. Hürmetli, aziz mugallimler, size evvelen bu özlerinizi hürmet etşiniz gerek. Kadrınızı bilişiniz gerek. Özleriniz. Size özleriniz kadrınızı bilmesenizle hiç kim sizenikini bilmeydiler. Hakkınızı talep etmekni bilmelisler. Men mugallimlerini bir akıp durgan derya dep hasaplayman. Ne üçün dese bize mektebe bargan vaktimizde
birinci mərtə barğanımızda A hərfini ürgətib gözümüzü açqan müğallimlər həmmə nələ müğallimlərdən gəlib çıxadı. Doktorlaram, prokurorlaram, milisiyaləram, hər organ işkarlardan, büyük işkarlar müğallimlərdən gəlib çıxadı. Hatta prezidentlər həm müğallimlərdən gəlib çıxadı. Ani şu üçün mən müğallimlərini akıb durğan dərya dəb hesab edəmən. Bula ilim bərədi, ilim bərgəndən son, ilim alğan öğrencilər hər tarafa getədidən hər xili kəsbə ega olub gələdi. Hər yurtlarda işləydilər. Hürməti belənd buladı. Budam müğallimlərini hürməti bir də şulara nə deyişli. Ana şu üçün müğallimlər sizə oxucularınıza doğru düzgün yolunu ürgətsənizlər sizəni hürmət etişini bilədi. Mudamı şula hürmət edib yadından çıxarmayın sizəni. Şu müğallim bana şunu deyətib ürgətmədi dəb hürmət edədi mudamı. Əgər sizə inişi geçişdə getib doğru düzgün yolunu ürgətməsənizlər, görsətməsənizlər, yağı qasam işdirib, yenədən aqını qara dəb, qaranı aq dəb ürgətsənizlər, onda sizəni mərtəbəniz pəsəyədi verdə. Hürmətiniz pəsəyədi, hürmət qoymaydılar sizlərə gələcəkdə çağala. Olsun vaya gitgəndən son sizəni yegirənib yürüydülər. Şu müğallim bizlərə doğru yolunu görsətmədi. İnşu üçün bizə ilimsiz qaldıq dəb düşünüb yürüydülər. Yine başka yurtlarda ana müğallimlərini nəsi belənd, mərtəbəsi belənd, sizzətli, hürmətli, həm yine yağı aylıqlardan şunçəli pul alıb işləyəcəklər. Sizə xərmadınızlarmı? Sizə hiç yorulmadınızlarmı? Çağalara nə? Skatir almaqa pul etdinlər? Ertəngini doski almaqa pul etdinlər? Ya bolmasa yağı ertəng məktəblərini remont etməkə pul etdinlər? Deməkə sizə xərmadınızlarmı? Şu oxuculardan şu pullarını sorayın kəlli. Sizə öz hak hukukunuzu tələb edib bilsənizlər, sizəni duracaq yeriniz yox. Sizə xərmadınızlarmı? Şunçəli vaxt işləyizlər, başka yurtlara getib dinlənmək, başka yerlərdə, kurortlarda bir həz edib dəm alıb gəlməkni düşünmüyüzlərmi? Sizə haqqınızı tələb edib şu aylıqlarınızı köpəytir dəb sorab bilsənizlərdi, sizə həm bir yerə getib dəm alıb gəlib biləsizlər. Yine başka yurtlarda sınav degen zat var. Sınava getədilər. 3 ay cavablarda müğallimlər sınava getədi. Sınavda praktikasını aşırıb gələdi. Bilimini aşırıb gələdi. Yıl sayın onlara aylıqlarına yeniden aylık qoşulub duradı. Ne üçün dəsə ulanı nəsi bələndləşədi, yani sınava getib gələn sayın. Ne olsa vəzifəsi mi? Yok. Bir mərtəbəsi bələndləşədi degəndində, ondan sonra ulanı aylıqdan köpəyədi. Bizəni yurtdadan şunu deyətib alsa boladı, sizə bir-birinizi arqanızda dursanızlar, sizə bir-birinizi hürmət etsənizlər, öz qadir qımmatınızı özləriniz bilsənizlər, şunu tələb edib bilsənizlər, sizlərə kurortlara getib dəm alıb gəlib biləsizlər, hər xili hürmətə ega olub biləsizlər, oxutqan oxucularınıza hürmətiniz güçlü boladı, sizzətli bolasızlar deb düşünəmən. İndi mən sözümü bitirməyim burun.
Şu Seydi Näsinden bir kuplet näne okup berin dep düşünemen. Erden öndüm, erlik bilen ölerim men. Kim dostum, düşmanım, parhın bilerim men. Seveşte galmanam, şart men, gülerim men. Namert bolup dünyaga inmen bekler. Olady sağ bolun sözümü jamladım. Sağ olun Leyla hanım. Fikirlerini paylaştığınız için. Bahar hanım başüstüne. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Aycıhan Hanım. Yani Leyla Hanım katı qow bellek esti de qow bilim bersen okuwçylar hem gençeýerdi. Biz özümüň hemme okuwçylar hem şeýledir. Okuwça adalatly seretmesen, qowy zatlar öwretmesen, diňe A diýenden 5 gündelin getirdik urada otursan, o çağı körse ot bolýar, soňam seni ýigrenýär. Mesela ben özümün şeýle Suat solar yalak muğullimleri, muğullim diýem hasap etmeyen, ýigrenýän. Bir dünýäniň, ähli dünýäniň diregi muğullimdir. Bir ýurduň diregi muğullimdir. Sebäbi, çünki olar muğullim. Okuwça ahlakly bolmagy, arly namusly, watany söýmegi, kanunlary öwretmek, bilimi gaty uly derecede bermek, çağa güler yüz bilen hereket etmek, ýalňyş geplen wagtynda da soňa gaharlanmany güler yüz bilen şonu düşündirmek ýalňyşlyklaryny, geplen wagtynda geplemäni çekinip durmaz ýaly, içindäki pikirini aýdyrýaly edip okuwçyly ýetişdirmek muğullimiň en uly wezipesidir. Çünki ol muğullimdir. Ine injenerler vardır, yine näme uly işgärlerin hemmesi muğullimden çykýandyrlar. Şolar okuwçyda A harpini öwredýän muğullimdir. Muğullim okuwçynyň mertebesini beýik tutup, sen diýip şoňa geplemäne ýol berse, ine oňa muğullim diýilýär. Çünki ol muğullimdir. Kasam içen wagtynda şu kasam etdirýärler, kasam edýäniň ýalňyşdygyny şolara düşündirmek ýa-da ine arasynda sen näme üçin biziň temamyzdan çykyp okuwça şunýaly zatlar öwredýän diýip muğullima gaty baskı edilýär. Şo wagtynda diklenip geplemek muğullimiň işidir, çünki ol muğullimdir. Bir muğullimy işden kowjak bolup şoňa baskı edilen wagtynda beýleki muğullimler hem şoň arkasynda durup ýalňyşa ýalňyş diýmegem muğullimlere gelişen işdir, çünki ol muğullimdir. Muğullimiň kümsik bolsa okuwçyň ahlaksyz bolar. Bir ogry çağı ogurlyk etse, ýalan geplese ol muğullimiň günäsidir. Muğullim muğullimçylygyny ýerine getirip bilmese çağı bilim alyp bilmez. Çünki ol muğullimdir. Şoň üçin muğullimlere ýüzlenmä, biri-biriňizden arkaňyzda durup bir muğullimiň mertebesine degiljek wagtynda ähli muğullim bolup birlik bolmagysyňyz sebäbi agzy berilip birlik bolmakdan gelýändir. Çağaňy elinde okudýan okuwçyny okuwçydyr diýip geçmelde. Ol okuwçydyr diýip geçeniň bir wagt ol bir wezipeň eýesi bolmaly. Belki prezident bolmaly. Ine şu Gurbanuly ine prezidentimiz barda. Şoda nähil muğullim elinden çykdyka. Döwlet ýöretmäni bilenak. Ine bular ýaly okuwçyny ýetişdirmek muğullima uly namusdyr. Muğullimiň mertebesine berilýän bir gepdir şo. Şoň üçin muğullimler gaty gowy ýetişdirmeli, okuwçylaryna üns bermeli. Çünki ol muğullimdir. Muğullimler egerde
ağzı açık bolsa hakkını talap etip bilmese de bazarlarda yüp satyendirler okuwdan sonra bu muallimin mertebesinin depelenen yeridir. Ýa-da işten sonra gidip yine bir yerde işlemek pul kazanjak. Bu da muallimin mertebesinin depelenen yeridir. Saylaw diýip äkidiýendirler, çäre diýip äkidiýendirler. Çäre äkidilen wagtynda muallimleriň ady tutulýan däldir. Suçka, şalawa, şular ýalaga diýip yüzlenmek muallimin mertebesinin depelenmesidir. Birine şoňa suçka, şalawa diýilen wagtynda beýleki muallimler maňa da diýmesin diýip eginde gysyp aňyry gaçýar. Sady çağalar bagyndaky işgärlerim şeýledir. Şon ýaly bolmaly däldir. Gel şo wagtynda hemmäňiz bolup toplanyp şol sögünç edilen muallim bolsun, çağalar bagyndaky bakyjy bolsun, şolaryň arkasynda durmalydyr. Çünki bular çağa ýetişdirýärler. Aýlyklary az, muallim ýerinde gören aklar, aýlyklary az. Haýsy muallim tutup sorak görsen, sen 3 ay kanikul berliýär. Kanikulda bir ýere gidip gördüňmi, awaza gitdiň, gitdiýe diýip şolaryň aýlygyndan tutulýar. Atelde galdy, demal şetdi diýip aýlygyndan tutulýar. Ýöne şolar gidip bilýän däldir şoňa. Bu da muallimleriň mertebesini depelenmesidir. Ýa-ni melleke muallim gowy agzak geçdi. Şweýçede nähili ulul aýlyklar alýardyr. Bizim muallimlerimiz şu aýlyklary almaga münasip dälmi? Muallimler gowjamyny diňlär. Siz münasip dälmisiniz şular ýaly aýlyk almana? Hepden soňunda çağlaryňyzyň ýanynda arkaýyn oturup dinç almak size münasip dälmi? Demaslara gitmek, kurortlara gitmek size münasip dälmi? Biz şu muallimlere yüzlenmem, gaty berip durup o okuwçylary yetiştirmeňizi sizden isleýän, hakyňyzy talap etmäni, demen çykaryp bilmäni oturýan, gorkup oturýanlaryň ýanynda sesi bolmaňyzy sizden isleýän. Dünýä türkmen diasporasyna yüzlenmem. Gadyrly ýurtdaşlar, Ýewropada, Türkiýede, Amerikada, Russiýada, ýakyn gündogorda we dünýäniň dürli künçeklerinde ýaşaýan dogan garyndaşlarymyz, biz Milli Halas Edici Komitet size watany baglanşygyny üzmedik. Emma dünýäniň gorkusuz şahsiýet kulty we mecburi kasamlar bolmazdan görmäge mümkinçilik tapan adamlar hökmünde yüzlenýäris. Siz erkinligiň nämedigini bilýärsiňiz. Siz mertebäniň nämedigini bilýärsiňiz. Siz çağany bir adama kasap etmäge mecbur edilmeýän döwletiniň nähili bolmalydygyny bilýärsiňiz. Bugün biz açyk aýdýarys. Biz bu düşünjäni ödümize, watanymyza gaýtaryp bermelidirz. Türkmenistanda 10 miňlerçe muallimler, professorlar, alymlar, lukmanlar, injenerler var. Olar häzirki Türkmenistandaky şahsiýet kulturynyň bizim çağlarymyzyň gelejegini weýran edýändigini o düşünýärler. Emma dymmaga mejbur bolýarlar. Olar ejizligi sebäpli dymýarlar. Şonuň üçin hem edilsiz diaspora häzirlikçe öz sesiňizi eşitdirip bilmeýänleriň öz sesini eşitdirip bilmeýänleriň sesi bolup bilersiňiz. Biz sizden haýyş edýäris. Türkmenistanda bolup geçýän wakalar baradaky hakykaty goldamaňyzy, täze watandaşlyk medeniýetiniň kemale gelmegine kömek etmeňizi, bilim taslamalaryna gatnaşmaňyzy, täze Türkmenistan bilen dünýäniň arasynda köprü bolmaňyzy, biz çağaryň bir adamy derde erkinligine, öz topragyna we öz konstitusiýasy we paýlalyk kasamyny edýän çağanyň erkin önüp ösýän ýurduny gurýarys. We biz sizin
bu ýoluň bir bölegi bolmaňyzy isleýäris. Mugallimlara seslenmem, yüzlenmem budur. Mugallim diýmek mertebesi gaty uludur. Sebäbi hemme şu bilimli çağalarym, bilimsiz, ahlaksız çağalarym mugallimlaryň elinden çykýandyr. Şoň üçin bilimsiz, ahlaksız, gorkak çağalar bolmaz ýaly mertebeli çağalary ýetişdirjek bolun. Özüňizden, gözüňizden gorkaklygy aýyryn. Indi şu watan barada nähili gaýdysyz, watan üçin janym bererim diýen şahirimiz Seýdnazar Seýdiňiň goşgularyndan okak geçsek. Bu goşgy özüm okan wagtynda maňa gaty gowy güýç berýär-de, käşke ine şular ýaly bolup gorkusuz bolsam diýer. Ýesir galmaz oglun uşak ağlayıp oda düşmez, aşık yürek dağlayıp. Men hem şu gün Murtuzadan çağlayıp kasam kıldım, ondan dönmenem beýler. Tomaşda eýlenler kılan urşuma, 100 000 leşker çyksa, çıkabilmez garşyma. Är ýigitmen mertlik bilen durşuma, oda ururlar, men hem yanmanam beýler. Eğer ben diyen çıksın bile yürümege, leşker tartıp Murtuzany urmana, il gün için şirin canım bermene, urdum başım şertten siyinmanam beýler. Hak elden saldı meni bu ýola, can bermeyen diri düşmenem bir gola. Tomaşa kılıňlar bulunun tila, neçe gan ýutdum ganmanem beýler. Ýat kılarym men göre olyny zamany, aly Murtuzany şahy merdany, Rüstem Zal İskender Gajar pelwany orta attım köpün siyinmanem beýler. Seýdi çykdy atyň ýaragyn besläp, gan gördü gözlerim ýürek höwesläp, gaçmanam ölürmen köp leşker toplap, söwüş üçin çykdym dönmenem beýler. Ele şu goşgymy okamak bilen hiç bir zaman mugallimliginden dönmeli däldirsiň. Watan üçin wepaly oglunlar ýetişdirmeňizi mugallimler sizden haýyş edip soraýan. Sag bolun, Aýşegül hanym el galdyryr. Sağ olun Bahar hanım. O pikirlerinizi paylaştınız. Aýşegül hanım baş üstüne söz bereli. Hoş geldiniz. Yetenlikleri dersler, sağ olun kardeşler, o pikirlerinizi paylaştınız. Benim şu yerde pikirimi aytıp geçeyin. Benim yüzlenme edefim gelýär. Dünya jemgyýetçiligine we türkmen halkyna yüzlenme. Şu Türkmenistanda mektep bu pikirlenme öwretýän bilim ojagy däl. Bu ýer çağalaryň ruhyny döwýän we olar häkimet üçin janly deklaratsiýa öwrýän ýerdir. Biz halkara jemgyýetçiligine adam hukuklaryny goraýjalara we maşgala her bir maşgalanyň geferi bolan milyonlarça adamyň akbalyna beperwa garamaýan her bir insany yüzlenýäris. Türkmenistanyň çağalar bagyndan başlap Alman deregine gulçalygyň esaslaryny öwrenýärler. Olaryň okuwyny ilim bilen däl-de kasam içmek we şahsiýet kulturyna golluk etýän kitaplardan bölekler ýa tutmak bilen başlanýar. Emma eň elhen zat çäreler. Müňlerçe sagat-sagatlap gazagan günüň astynda ýa-da aňzyk sowukda telekameralar üçin bagtyar durmuşy janlandyrmaga mejbur edilýär. Mektepleriň diwarlary portretlerden doly. İnternet el ýeterli däl. Erkin töz gadagan. Nesiller dünýäden we progressden üzüňelikde emeli kapatada ýetişdirilýär. Bu diňe bir bilimsellik däl. Bu çağalaryň ruhyna
garşy ulgamlaýan dogruluk we çağat häkmetiniň syýasy maksatlary üçin bir kanun ulanylmagydyr. Biz UNICEF we Birleşen Milletler Guramasyna Türkmenistandaky mektepleriň propaganda merkezine öwrülmegini, adamzat mertebesine garşy jenaýat hökmünde akrar etmäge çagyrýarys. Biz halkara jemgyýetçiligini hiç ýyl netije bermeýän ýumşak diplomatiýany besetmäge çagyrýarys. Ulak hasabatlar ýerine çağalary çärelerde ulanýan we mugallimler kemtitýän Türkmenistan hökümetine garşy sanksiýalaryň girdilmegini talap edýäris. Mektepler ýykylan wagty, bilime hiç ýyl investisiýa ýatyrylmaýan wagty, halkyň puluny altyn heykellere we kaşan köşklere goýanlaryň dünýä banklaryňdaky hasaplary ýapylmalydyr. Garaşsyz gödekçileriň mekteplere we türmelere girmegine ruhsat berilmese, türkmen gady bilen baglanşykly hiç ýyly täze şertnama gol çekilmeli däldir. Türkmenistan bu Berdi Muhammedowlaryň maşgalasy däl. Türkmenistan bu halkdyr. Biziň çağalarymyz we biziň çağalarymyz biziň mertebemizdir. Geleceğimizi ýygyna almaň wagty geldi. Edip mugallimler, siz bir ýurduň kökü damarsyňyz. Bir eskerem häkimem, prezidentem, bir mugallimyň elinden çykýandyr. Siz bilen birlikde halk bolup çağalarymyzyň, neslimiziň ýagty geleceğini guralyň. Edip halkym, hakyňyzy talap ediň, hakyňyzy goraň. Biz bir ýola düşdük, durmak ýok. Sag bolun. Sağ olun Ayşegül hanım. Gaty goý pikirlerini paýlaşanyň üçin watandaşlar bilen. Başga pikirlerini aýtjak barmy? Watandaşlar, kardeşler. Şöhretleşýämizde. Pikirlerini goşjak ýok bolsa menem şu ýerde belläp geçmek isledim. Şu ýerde indi mugallim sözüni gatykän belledikden biz watandaşlar sebäbi Einstein, Aristoteles, Sokrat, Avicenna ýaly ilmiň has çürdepesine çykan akyldarlaryň edil şol mugallimleriň elinden çykan insanlar bolup durýar da. Şoň üçin bizem şoň üçin şol biziň şu bilim sistemasynyňky ähli mugallimlere ýüzlenmegimiziň hem sebäbi şol gurama şunkugün jemgyýetiň iň bir esasyny düzýän gurama hökmünde öňe çykýar. Watan üçin görüşmek her bir watandaşyň borjudyr ýöne bilim sistemasy ähli guruluşlardan has üstündür. Şoň üçin biz şu bütün dünýä ýani bilim sistemasyna öz ýurdumyň bilim ulgamyndaky ähli mugallimlere ýüzlenmegimiziň esas sebäbi mugallimler çağany ýaşlygyndan terbiýelep ýetişdirýän bilimiň, ilmiň iň ýokary bir çürdepesine çykarýan şol mugallimler bolup durýar. Bahar hanym şu ýerde sen elin galdyrypsyň, ene bir goşjaklaryň barmy? Bolýar. Şoň üçin biz şuň täze bir ýüzlenmäni şu ýerde kabul etdik diýip hasap edelim watandaşlar. Sebäbi biz täze bir jumhuriýeti gurup şuňky rejimi ortadan aýryp hemme nemeleri ortadan aýryp arasdaçylyk işlerini geçirip soňra täze bir nesli gysga wagtyň içinde has ilmiň ýokary derejesine, tehnologiýanyň ösen kadalaryna laýyk edip ýetişdirmek ýene-de mugallimleriň gerdenine düşýär. Şoň üçin biz şu ýerde ilk bilen ýüzlenmämizi şu bilim sistemasyna diýip urukdurdyk watandaşlar, kardeşler. Şu ýerde başga söz aljak ýok bolsa diýjemläliňmi? Başga pikirlerini goşjak barmy? Kardeşler ses çıkmadı.
Ondan şu yerde jendälim yine de bir yüzlenmemizin dowamyny biz size yetirip dururuz. Mehriban yurttaşlar. Şoň üçin hemişe biziň bilen bir arada bolmaňyzy, biziň şu halkyň ses kanalymyzy köprek abone bolmaňyzy, like basmaňyzy ýene bir gezek ýagdatyp berýäs. Sebäbi ertir hökmany şu täze bir sistema ortaga geljek. Şoň üçin biz bilen ýakyn aragatnaşykda bolmagy ýene bir gezek ýagdatyp berýäs watandaşlar. Her bir maşgala owdurma agzyrlyk, jan saglyk dilemek bilen şuňky gepleşigimizi tamamlaýyn. Yine gelecek gepleşiklerimizde görüşýänçe hoşsa bolun. Size de köp sağ olsun aýdym. Bütün gurucu meclisiň adyndan kardeşler gelip gyzykly pikirlerinizi halkymyz bilen paýlaşanyňyz üçin köp sağ olun. Sağlıkly görüşelim.